Biziň etýän işimiz gaty ullakan. Şu Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli häzir şol Aş hoja hyzmat täze uly güýç bilen işe girip başlady. Hä, ol Aş hoja hyzmatyň esasy maksady iň ýokary derejedäki Aýazbabalary, iň owadan gar pamyklary, iň oňat aşpezleri, Hä, inim, täze ýyly taýynlanyp ýörler. Biz bar-a, biz aşpezler, obada toýa gatnap nahar bişirip ýörüs. Men-ä ýokary derejeli aşpez. Tüweleme. Menem şu obada kän nahar bişirdim. Şu toýlarda dagy nahar bişiremde şu toý eýesiniň şu öz gözüne seredemde nähili nahar buýurjagyny bilýän-dä. Onda siz bize gerek adamlar eken. Ýöne biziň bir kärhanamyzyň bir nemejigi bar. Bäsleşik esasynda saýlaýas. Eger ýeňiji bolsaňyz, nesibäňiz çekse hökman aş hoja hyzmatyň hökman siz aşpezler bolarsyňyz inşallah. Eger şol hojany özüň bilýän bolsaň, tanaýan bolsaň bizem aýt Bizem inim. habardar ede göri. Aýtmanam sizi häzir alyp giden ýaryny hökman siz Gaýrat edin. Nesip bolsa şu bäsleşige ikiňizem gatnaşdyňyz Hawa. arkaýyn tama ediberiň. Men häzir neme hoja aga aýtýan Bolýar. Hojany güýçli aşpez tapdym diýip. Eje, şu Aşgabada bardygymyz men o bazardan o bazara gezip ýörjek däldirin. Hä, bu jan oglum, o gelniňe zat almaly, eşik almaly, täze ýylyň başyny biz toý tutmaly-a. Onsoňam garyndaşlara aýtmaly, jan oglum. Aý, garyndaş diýmesene, eje. Hä, oglum? Bu aljak gyzyň ýanyňa alyp o garyndaşa baryp ýörseň Jeren utanar-a. Waý, oglum, azaşarsyň-da, şäher ullakan ýer-ä. Näme bar-aý azaşyp? Men näme, on bäş ýaşly oglanjykmy? Ine, Aýna restoranda bar-a, Aýna restoranda. Şo taýda ýörite Täze ýyl mynasybetli baýramçylyk geçirilýär diýýär. Şo ýerde bar-a, gowy aýdymçylar aýdym aýtjakmyş, oýun oýnajakmyş. Ine, biz Jeren bilen şoňa gitjek, dogry dälmi? Waý, oglum, gowudygyny ine şo taýda bir baryp, toý barada gürleşäýeris bagşylar. Aý, masgara edersiň-ow eje sen-ow. Oglum, birden azaşsaň näme? Azaşyp nä? Aý, masgara edersiň-ow eje gitseň-aý. Borly oglum, bi. Waý, gel, gel, waý, geliň, geliň. Waý, goňşular mümkinmi? Waý, gel goňşy, gel, gel. Menem siziň şu goňşy otagyňyzdan. Waý, gowudygyny. Täze ýyllaňyz gutly bolsun. Sag boluň, sag boluň. Aýal doganym uklap galybam päsgel bermäýin diýip, bärik geçäýdim. Kim oňardy, ýok özüň oturyp näme otaýdy? Çaý bereýinmi? Hä, waý, ýok-la, men çaý içemog-a. Waý, azajyk çaý. Waý, taňryýalkasyn içjekkä, ýok, sag boluň. Näme üçin? Waý, berhiz saklaýan. Waý, şeýlem bu semretmeýär, al. Waý, bor danna. Içemokdym-a, bor, içäýerin-dä. Telewizoryňam sesini ýuwaşja edip gaýtdym şu wagt. Ýatsyn diýip, dynjyny alsyn diýip. Täze ýylda täze wagonyň içinde eşret, eşret. Hakyky. Saýlanan aýdymlar. Mähriban ildeşler! Ine-de Owaz radioýaýlymynda saýlanan aýdymlar konserdiniň täze sany siziň bilen. Toý-baýramlara beslenen Diýarymyzda ýene bir uly toý, uly baýram, Täze ýyl baýramy. Biz şu şanly sene bilen hormatly Prezidentimizi, ähli ildeşlerimizi gutlaýas. Täze ýylda asuda Watanymyza diňe bagtly günleň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Goý hormatly Prezidentimiziň saýasynda Galkynyşly zamanada toýlar toýlaşsyn! Hormatly Prezidentimiziň başy dik, jany sag bolsun! Aziz, näl bolsaň, täze ýyl gutly bolsun. Hawa, Taňryýalkasyn, düşümli ýyl bolsun. Aý, şeý diý, hemmämiz bile bolsun. Beh, saňa duşdum diýýän-eý. Bä, daňdan. Aý, şuny çykaraýyn-la, aşyr. Çykaraý, çykaraý. Onuň daň bilen çykýan eken-aý. Hawa-aý, käriň şeýle-dä, işiň şeýle-dä. Aý, bolupdyr. Gije-gündiz işlemeli how. Gowy-la, Şu hyzmat etmeli adamlara. Aşyr däde. Bu geliş nirden? Aý, men welaýatlara, etraplara geldim, aşyr. Hä. Aý, welaýatlarda, etraplarda zehinli oglan-gyzlar bolsa işe alýan, aşyr däde. Men täze kärhana açdym-da. Hususy kärhanamy? Hawa. Be. Onsoň näme onda o kärhana näme bilen meşgul bolýar, näme Aý, edýär? hyzmatda, aşyr däde. Ine, baýramçylyk näme? Bezeg işleri, naz-nygmatlar, aýaz-babalar ine şu wagt täze ýylda. Hawa, hawa, hawa. Gar-pamyklar, häzir bäsleşik geçirýän şu. Şu gün bäsleşik geçirýän, içinden saýlap alýan. Alo, Myrat! Nirde siz? Aý, sen muny düşünip aýtsana inim. Sen Altyn ýyldyzdamy, Parahatdamy, Aýna restoranamy, nirde siz? Näme buýurmasy? Aýt-how şoňa, men Aýaz baba näçe diýip tapyp berýän men şoňa. Myrat, Şat bir adam allan, derrew baryň, eşitjäňizmi? Derrew mizana duşýas. Näme işler? Owadan otuz Näme, hemme zat ýerbe ýermi? Ýerbe ýer, ýerbe ýer. Aýaz baba garpamy Garpam, hemme zat ýerine. Näme özi işler? Gowy, gowy. Aşpezlerem ýerinde mi? Aşpezler ýerinde. Şu bäsleşige ýygnadyňmy adamlary? Hemme Bäsleşjek taýýar. adamlary hemmeleri ýygnadyňmy gizliden? Taýyn, doly, gatnaşy, höwesjeňler gaty köp. Boldy, boldy. Bäsleşige gatnaşyklaryň hemmesini ýygnaýaň, onam bir alyp baryjydan bir ýerbe ýerine goýduňmy? Hemme ähli restoranda ýerbe ýer bolup, şu özümizde bir azrak alyp baryjy ýetmändir. Bolanokda şu öz dabaramyzda bir alyp baryjy bolmaly ol Döwlet bilen kim ol Gözel? Gözel hawa. Bärde Gözel bile Döwlet bolmaly bolup. Aşkym. Myrat. Näme aýt taňk oýnap duň näme boldy? Men aýna restorana ugratdym ony bas. Myrat näme adamsyň? Aý siz bilen mana men bu aý. Ýolda ýolda basyp Aşada gelip görýäňä. ýetişýär. Sen muňa özüň ýetişmeli. Şu men ýaly dört-bäş sany adam bolsa, bärde işem galmaýar. Wah, näsini aýdýaň hoja, dogry, Aý, dogry. şu alyp baryjy. Gelip ýetişmeýärler başga. Özüm alyp baryjy bolaýmasam bar, işem oraň goý walla. Geliň çaltrak görelim. Uý, ol bäsdeşe gelenler näme? Aý, sahna barmy? Näme diýdä? Haýsy sahna barmy? Sen ýanynda durduň aýal başlygyň, eşitmediňmi näme diýenini? Ýok, şu sahna çykmaly diýen bolaýmasyn? Ýok, sahnadan çyk diýen bolaýmasyn, ol çykardylar diýen bolaýmasyn? Essalawmaleýkim, hormatly adamlar! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Düşümli boluň! Goý täze ýyly her bir türkmeniň ojagyna yrsgal getirsin, döwlet getirsin, bereket getirsin! Gutly bolsun täze ýylyňyz! Weý, sag boluň! Alyp baryjymyz bar eken-a bärde. Gowumy, geldiňmi? Goý. Çalt Myrat, Myrat! Çalt Myrat! Myrat, gel ow. Näme işläp ýör bular, how? Men, men kiçi sahna äkitmeliydim bulary. Kiçi sahna. Kiçi sahna äkit diýdim, baryň. Bagyşlaň adamlar. Ýagmyr ýalňyşlyk bolaýdy. Täze ýylyň gutly bolsun. Bolýamy? Sag boluň. Şol nime diýip ýazaýdyň bu? Aşyr hoja hyzmat diýip ýazypdyr ony iki harpyna galdyrypdyrlar. Y yram bolmaly o ýerde. Aşyr. Aşyr hoja hyzmat. Aşyr hoja hyzmat däl abi. Hä. Aşgabat hoja hyzmat. Hä. Men Aşyr hoja hyzmadam diýip biljek ýöne mugt işlemeli bolýaňda. Aý bolýa. Öňküsini durşuna durubersin. Aş hoja hyzmat bolaýsyn bolýa. Bolýamy? Bolýa bolýa. Onda Aşgabat hoja hyzmat. O hawa Aşgabat hoja hyzmat. Hany Aşyr gideýliňmi? Ogly taýynmy? Boldumy? Gowy. Soň aýrylýar dämi onda Aý muny? boldy aýtdy bolamy gowja bolupdyr hä Aşyr. Goýsaň aýrylýar dämi muny? Aýrylar how beýt seni men aýrylar jan ol aýrylar. Gitdik onda. Göräýeli göräýeli. Geçiň, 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 geçiň. Taýynmy hemmesi? Hany ol? Hany kömekçiler? Taýynmy? Taýyn, taýyn. Derrew, derrew başlalyň. Wagt ýok, wagt ýok. Täze ýyl geldi. Gijä galýaň, geldi täze ýyl. Başlyk, hoja mümkinmi? Kim-aý? Sen kim? Nirde işleýäň sen? Aş hoja hyzmat. Aç hoja hyzmat. Aç hoja hyzmat däl, aş hoja hyzmat. Aş hoja. Düşündiňmi bulara? Aş hoja hyzmat. Düşünäýseň. Näme diýýäň sen? Näme gerek saňa? Eger wagtyň bolsa aşpezler gelipdir boly. Bir şolary görüp beräýseňiz. Wagt ýok, wagt ýok. Boldy, täze ýyl geldi, bagyşla. Taýýar, taýýar. Ýöne gymmatly wagtymdan bitejik gädip berýändir, şuny ýatdan çykarma. Wagt ýok, gelsin çaltrak. Derrew çagyr, bolýar, men saňa wagt tapýan, bar, bar. Gel oglum, gel. Haýsy bilen gezýärsiň abi? Ýaman ýüzi gyzykly görünýär-laý. Näme diýseňiz-de, näme dur bolmuş taýda galman how. Gaty bildirmänräk. Mümkinmi? Salowmaleýkim. Waleýkim, waleýkim. Baýramyňyz gutly bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Hemmämiz gep bile bol. Öz aýagymyz bilen gelen. Mähirli adamdygyňyz ýüzüňizden görünip dur. Sag bol, sag bol, minnetdar. Işleriňizem şowly bolsun. Sag bol. Näme näme işleýäňiz, nähili nahar bişirýäňiz? Neme, biz süýji tagamly naharlar bişirýäs. Hawa. Hä, biziň ellemmize, biziň ellemmize bal eller diýilýär. Hawa. Aşpez bolýaňyz-da? Hawa, hawa. Tüweleme, tüweleme. Obada, obada dogrusyny aýtsaň, Hä. bizsiz toý bolmaýar. Hawa. Hä, ine, gulpak toýam, galpak toýam, diş toýam, Kelpek hawa, toýam. ýaş toýam, şu Asyl bizsiz toý geçmeýär. Hä, aýdylan janym bolsa, Hudaýolam bolsa, üýşmelek bolup biz ähli bile bişirip geldik. Sebäbi elimiz süýji. Hawa. Sebäbi nahary bişirmek bolýar. Ýöne eli süýjülik gerek. Dogry aýdýaň. Pylanyň eli süýji diýendirler. Hä. Bal ýaly bir gazanda bişirsek naharymyzyň ýartysy galýar belki. Hawa, özümize-de galýar. Hawa. Bagyşlaň, näme? Gazanda galýar? Hawa. Näme iýilmeýärmi ol? Ýok, ýok, köpräk edýär. Aý şol ertesi bir günem iýer ýaly. Ýetmän galanyň artyk galany bolsa. Bagyşlaň, bagyşlaň. Siziň näme tejribäňiz näçe ýyl? Tejribäm? Aý meňkä edil 40 ýyl golaý bar. Aý jan ogul 40 ýyl bäri nahar bişirip gelýän niýe? Seň öz ýaşyň näçesi? Näçe öz ýaşyň? 35. 35, 40 ýyllap nädip aşpezlik edýäň sen? Näme bärde şular şular üçin dur öýdýäňmi? Kellämi agyrtdaý bu. 35, 35. Aý gurbandyr. 20-30 ýyl bar, bar. 20-30 ýyl halkyň toýunda hyzmat edýär. Hawa. Ha, şeý diýsene. Şeý diýiň-de. Bu Hak heşdegi näçe bolar? Hak heşdek diýsene. Dogrusyny dogry aýtsaň gowy. Hawa. Biziň-ä ýaňky aýdyşymyz ýaly elimiziň hyrydarlary-a kän. Hawa. Hä, aý indi Dogrusyny aýtsak elýeterlä däl biziň baha. Hawa. Ýöne indi sizem täze başlapsyňyz. Ýöne kömek ederis. Hawa. Elýeterli bolar. Elýeterli bolar. Kömek ederis. Biz-ä garaşyň azjyk bir maslahatlaşaýly. Bir nimene bolmaýar-a ol. Ol diňe onuň üçin. Oglanlar kömek etmäge razy diýýärler. Şowly bolsun. Hawa, nähili bolsun? Indi Toýa toýa kömek dälmi? Kömek edäýek bolmasa. Ha? Kömek edäýeli. Üçde bir bahamyz bar. Hawa. Ha, şeýdiň-ä oglanlar. Tüweleme, berekella. Täze ýylyň gutly bolsun. Şatmyrat, äkit bulary aşhana, derrew bişirsinler, dadyp göreris. Men-ä bir ýyl ajygam. Boldy, bolýa. Bolýa, sag boluň oglum. Berekella. Şuny görüp Şatmyrat görüp ajyk. Hoja kaka! Hoja kaka! Hoja kaka! Näme? Aýaz babalar geldi. Lan ol nätdi ol ol ehe geldi ehe geldi diýen ýalypdyr muny. Ha? Näme adam o ýüregiň ýaryp bir zährem ýardaýdy. Aýaz baba geldi-de. Geldi gelipdir näme Aýaz baba näme iýýämi seni? Ýüregim ýardy. Ýuwaşrak aýdarlar, begenip aýdarlar, Aýaz baba geldi diýip. Başlyk bärde şu wagt aşpezde görüp otyrsyň-a bir tertip düzgün ýokmy bu edarada? Dogry aýdýaň. Sene derrew Aýaz baba bilen bol. Berekella Şatmyrat. Kim alla şuny bä. Aý şuňa düşündirin men eşitmäýin. Bä ýüregim ýardy, zähräm ýardy. Onda hojaga dowam etdiriberelmi? Hawa. Bir üç-dört sany aşpez gelinler gelipdirler. Eger wagtyň bolsa bir çagyryp bir görüp berseňiz. Aşpez gelinlermi? Hawa, hawa. Aý gelsinler görer. Bu ne nar edýär? Bolýar, bolýar. Wagt ýok, çaltlaşyň, aýababa gelmeli. Bolýar. Gelin, gelin gelinler, gelin. Salam. Salam, salam, salam. Täze ýyl gutly bolsun. Sag boluň. Tüweleme, tüweleme, tüweleme. Diňe ilki başda adyňyz näme? Alma. Nar. Alma, nar. Ýok, adyňyz? Waý, alma. Nar. Hä, alma, nar. Tüweleme. Näme eti bilýäňiz, näme bişirip bilýäňiz, nähili işdäaçarlar edip bilýäňiz, nähili şerbetler taýynlap bilýäňiz? Işdäaçar taýýarlaýar. Işdäaçar? Hawa. Tüweleme. Gök önümlerden. Etlerden. Otlardan, miwelerden. Almadan, nardan. Dürli-dümen işdäňizi açýan işdäaçarlar taýýarlaýar. Işdäaçar. Her naharyň arasynda işdäaçar goýýar. Diýmek, adam Täze ýylda on nahar iýibiljek-dä. Arasynda işdäaçar iýse, siziň taýynly işdäaçaryňyzy. Tejribeleri nähilikä bulaň, näçe ýyllap? Ho, ho, tejribe, tejribe näçe? Üç ýyl. Bäş ýyl. Aý, bolýa, bolýa, bolýa. Biz her hili şerbetlerem taýýarlaýas. Şerbetlerem taýýarlaýas. Şatmyrat, derrew aşhana äkit bulary. Goý, bişirsinler, Naharlaryň dady, şerbetleriň dady bir işdäaçardan göreli. Bolýa hojaýyn, onda bular aşhana äkideli, şu Myrat gelmäkä ýene iki sany gyz bar, olaram bir görüp beräýseň. Bolar, bolar, olar. Gelin, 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 ýörüň, Bolar, bolar, bolar. Gelin. Sag boluň, Taňryýalkasyn. Ýörüň, ýörüň. Beýle şeker. Utanmasana gelsene, utanylýan ýer däl, utanmasana. Çekilip, süýrek getireýin ony. Geliberiň, geliberiň, gel. Tanadylar öýdýän. Tanadylar, seni tanadylar. Gyzlar, adyňyz näme? Şirin bulam şeker. Şeker. Şirin şeker. Şirin şeker. Bulam kiçimiz. Täze ýylyň gutly bolsun. Taňryýalkasyn. Hoja, käwagt ejemizem bizi çalyşýar. Ejeňiz sizi çalyşýar. Hawa, bu şirin men şeker. Maňa şirin diýýär, muňa şeker diýýär. Ejemiz. Şu Täze ýyl saçagyny Nähili naharlar bilen bezäp bilýäňiz? Üýtgeşik bir nahar bolmaly. Waý, düýn şeýle bir süýji tort bişirdim. Beýle uly däl-ä, şeýleje tort bişirdiň-ä biz. Waý, şonam iýip gutarybilmän öýe getirip gitdiler. Süýji bolupdyr diýip. Süýji bolup diýip getirmediler-ä, süýji az diýip getirdiler-ä. Wiý, hawa, neme, bi şirin bar-a, şekere derek duz ataýypdyr. Näme bişirýän zadyňy aýtsana. Aýdaýynmy näme bişirýän? Özüň näme bişirýäň? Tejribeňiz näçe ýyl? Waý, iş, işimizmi, tejribämiz? Bir. On bir-ä, Guljan. Bir-ä. On bir. On bir. Neme bişirip bilýän-dä men? Şu eti alýan, şu gyýýan, owunujyk edip gyýýan, içine hökman guýruk ýagam bolmaly. Iriň guýruk ýagy bolmaly ýöne. Şu iriň guýruk ýagy uşajykdan dograp, ýanyna-da soganlyja edip gara, ilk-ä oň Etini, guýruk ýagyny taýynlaýan. Soňam mele-myssyk hamyr etýän. Özüm ýalyjak malçyk owadan edip hamyr etýän. Şu etini bolrak edip, hamyrynam ýukajyk ýaýyp bir somsa bişirýän. Ah, meň somsalarymy iýen adam ýene iýesi gelip duruberýär ýöne. Iýsin diýseň sen-ow, çorbajyklaryny diýseň sen-ow, çil, çil içip otur. Alýas! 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 Al, Alýas! Alýas! Alýasmy? Hawa, Şatmyrat, derrew aşhana alyp çykdyň gyja gelni, tüweleme. Ajygyp gitdim-aý men. Alýas şuny. Derrew başla. Bişireýinmi? Ýygjak gelin sen. Onda özüň günüňi görersiň. Ajyk gitdim, ajyk. Munam diňläli. Aýdar, aýdar. Menem aýtsam onda hiç haçan guýruk ýagam bişiremok, etem bişiremok. Sebäbi men bişirýän naharlam berhizli naharlar. Ine, käşir gaýnadyp bilerin, käşir buglap bilerin. Ine bul kelem, ysmanak. Umuman aýdanda, men bişirýän naharlamda hiç haçan ýag bilen ete duş gelmersiňiz. Aşyr, şuja horja gelni özüň diňlesene. Bir ýaňky gutap diýen gelni bir ajykdyrdy meni. Men gideýin. Özüň diňlesene şuny. Özüň jogap ber bolýarmy? Bolýar, bolýar, bolýar. Bolýar. Hawa, aýdyber. Kädi. Kädini men köplenç günortanam taýýarlaýan, agşamlygam. Gaýnatýanam, buwlaýanam. Meň bişirýän naharlamda ine şugundyr, ine kelem. Kelem. Şugundyryň ýapragy, käşir, käşiriň suwy, ine şunuň ýaly zatlara gabat gelip bilersiňiz. Ine meň bar bişirýän naharlam şulardan ybarat. Onda näme men size öz bişirýän naharlam bilen tanyş etdim diýip sözümi jemleýän. Tüýs meň diýýän naharlam eken-dä. Berekella, aha. Senem alnyň. Ebe, Şatmyrat, alyp gidäý munam, alyp gidäý. Bolýa, bolýa. Aý, berekella. Hoja aga, iki sany jaňar, gaýrat ediň. Iki sany aşpez oglanlar gelipdir. Bir şolaram görüp berseňiz, gaýrat ediň. Wagt ýok, çalasyn boluň, tägir geldi, wagt ýok, indi boldy. Taýýar, taýýar, hoja. Geliň, geliň, geliň. Geçiň. Geçiň. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Salam, salam. Täze ýylyň gutly bolsun. Sag bol. Bile bolsun. Düşümli ýyl bolsun. Siz näme başarýaňyz, näme bişirýäňiz? Umuman biz aşpezler. Aşpez. Ýokary derejeli aşpezi kim biler? Gaty dogry aýdýar. Ýokary derejeli aşpez. Hawa. Ine menä şişlik bişirýän. Hawa. Tüweleme. Hawa. Tüweleme. Onnoň men bar bişirýän zadym şoň hiline seredýän. Sanyna däl. Tüweleme, Hiline tüweleme. seredýän. Şoňa gaty üns berýär. Hawa. Gaty dogry aýdýar. Indi şu bir goýundan näçeräk çişlik çykar öýdýäňiz? Hä? Bir goýundanmy? Hawa. Bir goýundan Hawa. on bäş-ýigrimi çişlik çykar. Ýok, 25 dagam çykmaz. Siz başlan şu taýda öte ýalňyşdyňyz-da. Näme boldy? Bir goýundan bir sany çişlik çykýar. Bir goýundan ýekeje sim, ýekeje çiş? Hawa. O gapyrgalaň oňurga birikýän ýeri bar-a. Hawa. Şuň sag tarapyndan alsaňam bolýar, çep tarapyndan alsaňam bolýar. Tapawudy ýok-a? Tapawudy ýok. Ana şo sag tarapynam, çep tarapynam alabetdin çişe düzeňde, bir sany çişlik çykýar. Aý asyl. Bir goýundan bir şişlik. Ow janly ol. On sany şişlik alsak on goýun gerek oňa. Dogry aýdýaň. On sany alýsak on sany goýun gerek bolýar. Aý bir hili öte bolýar. Gaty gymmat bolýar. Ýokary hili şişlik. Bagyşlaň biz bir maslahatlaşaýly. Häzir hiç zat aýdyp biljek ýok. Hany göräý, maslahat edeli diýýär. Sen onyň köpräk görýäň, olar on adam bolup gelseler, on goýun almaly diýip, gaýgy edip maslahat edip otyrlar. Sen bola öwrenişipsiň-ow, hiç bir kiçiräk bolanda. Sebäbi men barrak aşpez-dä. Barrak bolaňda-da bir olaň bir ýagdaýyna-da seretmeli-dä. Neme, bagyşlaň, indi menem aşpez. Aşpez, ýöne aşpez bolaňda bar-a, ýaňky ýaly bir Bir goýundan bir hil çişlik edýände-de, ony bölübrägem edip bolýar. Ony her hili edip bolýar. Şu gelýän müşderiň, hawa, şu näçeräk ete, näçeräk goýuna güýjüniň ýetjegini ony hakyky aşpez bolanda şol aňyrdan gelenine sen gözüne seredeňde bilmeli agam. Şu ýerde Indi men şony. özüm şony bilýän. Bilýär şony. Ol diňe, diňe kebap iýjekmi ýa başga zat iýjekmi, şu gelip ýanyma gelip salamlaşyp, a, etdi şoň aş iýjegi maňa görnüp dur. Bagyşlaň, bagyşlaň, zor. Pat diýdi, palaw diýdi, görnüp dur. Bu ne bu bolýa? Pat diýende palaw getirýärler. Hawa, pat diýende palaw. Ne gözünden bilýän ne? A gözüňden bilýän bolsaň sen meň gözümden bilsene meň näme iýesim gelýär. Hawa. Ine şu wagt siziň ýaňky şu kebaply gürrüň bolda. Şo kebaply gürrüň, şo kebap nähili taýynlanýarka, şo bir öňümde goýulsa şondan nä Doýan han diýeniňiz gözüňizden görnüp dur-a. Görýäňmi şony? Görýäňmi? Ýaňy şol, şol sen diňläp otyrka şol eýýäm görüp otyr şony. Ýöne göze iýip geleni meňzeýär. Aý, bilip geç, bilip geçen. Iýip gelenim belli. Satmyrat! Derrew galýar, Satmyrat! Aşhana, ikisinem aşhana. Berekella, bilinde doýgun aşpezler eken, doýgun. Derrew aşhana äkitip durar. Ýa men şo çişlik ýanym iýip göreýin-how. Boldy. Şo, şo kebapdan onda iki bolsa, iki, iki goýunlyk edäýer. Bolýar. Buý, soň men aýdaýyn-da, soň şol iýip giden müşderiler bar-a, soň-soňlaram ýatlap maňa jaň edip, tagam agzymdan gidenok diýýär. Şonam göz öňünde tuta görüň. Men artykmaç diýýän. Bolýar. Kelle başy aýaga derisine seret. Bolar, bolar. Aý, tüweleme. Aý, eli, eli, bal eller, bal, bal, bal. Ine indi. Hoja! Hoja! Gar pamyklar gelipdir. Gar pamyklar gelipdirmi? Hawa. Derrew göreýli, wagt ýok, çatlaş. Geliň, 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 geliň. Ine. Bagyşla. Aşyr, gar pamyklar ejeleri bilen geläýipdir öýdýän. Dogrudanam ýaşa ulurak Eje, ejä meňzeýär ol. Indi meň gelnejem. Şeýlemi ýa? E maňa ýok diýmem bolana how. Neme gelneje? Täze ýyl gutly bolsun. Siziňkem gutly bolsun. Gelneje, seniň çagalaryňmy bular? Ýok, ýok, meň özüm geldim. Özi gar pamykmy? Men gar pamyk bolasym gelýär-dä, meňem birje gezek gar pamyk bolaýaýyn-da. Pikirlener soň, hany garaşyňam, bir-birden geläýiň, haýyş etdim, bir-birden geliň. Yzyna düşäýiň, yzyna. Bir-birden, bir-birden geliň. Wagt ýok, çaltlaşyň. Salam. Salam. Adyň näme? Ýaňa bilýärdim adymy. Ýaňa bilýärdim diýýär. Aljyraýar-da menden. Aljyrama, aljyrama gyzym, aýdyber, aýdyber. Men gaty agras soraýarmykam bulardan. Jigi, goşgy bilýäňmi sen bir çagalary çagyrmaly arçaň ýana, hawa dälmi? Çagalary arçaň ýana çagyrýaň. Olary nädip çagyrmaly? Goşgy bilen çagyrmalymy? Bir Aýaz baba gelmäkä, Aýaz babanyň öň ýany ylgap gelýäňmi ýa Aýaz babaň yzyna düşüp gelýäňmi? Goşgymy? Hawa. Ýaňy öýdekem-ä ýadymdady. Öýdekäň ýadymdady, bolmaz-a ol. Bolmasa men öýe baryp geläýin-dä. Jigim, bar öýe gaýdyber sen. Bir öýe baryp ýatla, ondan soňra geläý, bolýarmy? Onda ýat tutamsoň geläýinmi? Ýat tut-da geläý, bolýarmy? Bolýar. Azyk, öýe baryp geleýin diýýär. Bir arça daşyna çagalar gelenden soň bir men öýe baryp geleýin diýip bolmaz-a. Aý, çaga bolýar. Myrat jan, aý, şu ýaňkap bolanok diýýär, gaýdybersin-le. Hä, bor, bor, bor. Indiki. Gelneje, sen näme, garpamyk boljak bolýaňmy? Hawa, garpamyk bolasym gelýär. Goşgy, goşgy aýdyp ber-de, täze ýyl diýşi goşgy zat bilýäňmi? Menmi? Men derrew öwrenip gelerin. Öwrenerin men häzir. Wah, gelneje, sen beter boýuň uzyn-a, şu wagt arçadanam uzyn sen, şu wagt arça görnenok maňa. A men şeýtäýerin. Wah bolanokda geleje. Aziza şuňa özüň aýtsana bolanoklygyny. Men gelejem-le menden gaty görýär. Bor bor gelneje. Bilýäňmi näme bi gar pamyk boljak bolsaň birazjyk bir hili ýaşrak bolmaly ýaş tarapdan. Onsoňam boýuňam birazjyk kelteräk bolmaly. Aýaz baba uzynrak sizem kelteräk bolmaly. Häzir Aýaz babany gapdalyna goýsaňyz siz Aýaz babadan uzynrak görünjek bolýaňyz. Şonuň üçin gelneje. Arçadanam uzynrak. Arçadanam uzyn ine hoja dogry aýdýar. Arçadanam uzyn boljakda gelneje. Siz bagyşlaň welin bir hili. Ýöne indiki ýyl ullakan arça goýup garpamyk ederis nesip Ýo bolsa. indiki ýyl howala indiki ýyl hökman ol. Uzyn arça gapdalynda boljak ol. Indiki ýyl birinji bilen siz alarys gelneje. Bolýa. Öňüňi habar edersiň öýde otur. Bor bor derrew. Öňüňde belläber. Başga barmy? Salam. Salam. Täze ýylyň gutly bolsun. Seňkem gutly bolsun. Täze ýylyň düşümli bolsun. Täze ýylda kän kän bereketli ýyl bolsun. Hoja dogan. Asyl, şu gatnap ýörenine alty ýyl. Her ýyl men garpamyk boljak diýip özüm bir. Ýedi ýyl. Ýedi ýyl, hawa, ýedi ýyl. Men aýdymam aýdyp bilýän, tansam oýnap bilýän, Hoja dogan, bir, bir gör-dä, ynha. Aýdym aýtjak men. Hä, tansam oýnajak. Aý, boldy, bolýa. Hany. Çapadyma çap, çapadyma çap, çapadyma, çapadyma, çapadyma çap, çapadyma çap, çapadyma çap, çapadyma, çapadym, çapadym, çap, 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 çapadyma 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 çap. Çapadym çap, çapadym çap, çapadym çap. Nätdi? Boldumy? Wah, jigim, sen beter ýaş görünýäň, öz ýaşyňdanam ýaş görünýäň-dä. Hany ýöne bir çapýa, çapýa. Indiki ýyl gel-ä, indiki ýyl hökman alarys. Ýöne göni şu wagt çap-da, göni öýe tarap çap-da gidiber. Hawa, gatyrak gidäýin, gatyrak. Onda indiki ýyl ýene geläýeýinmi? Indiki ýyl gel-ä, ýöne öýe çenli çapyp git. Bolýa, çaparyn. Çapadym çap, çapadym çap, çapadym çap. Her ýyl gatna men saçym dökýär. Her täze ýyl bir gyzym gidýär. Hoja kaka! Hoja kaka! Näme boldy? Aýaz baba geldi. Gelende şeýdip gorkar ýaly näme bar? Gelse gelip dur-da. Gelibersin näme? Gel, gel, gel. Gymylama. Gymylama Nurşana. Salam eziz çagalar! Salam eziz jemagat! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Gutly mübärek bolsun! Täze ýylyňyz düşümli bolsun! Düşündiňizmi? Saňa diýýän, Täze ýylyň gutly bolsun! Duruň, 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 haýyş edýän duruň. Neme? Myrat, get! Gelin-le, jan dogan, äkidiň muny, boldy, gula, gel adamlar hoşa galy. Baryň how. Sag boluň, sag boluň. Biz maslahatlaşarys, sag boluň. Gowja maslahatlaş. Sag boluň, sag boluň. Eşitýäňmi? Geçen ýylam bar, üç-dört sany çagaň ýüregini ýaryp durşy. Ertir ejeleri geldi. Äkit, äkit. Agyz-burnundan uçuklap, agşam düýn kim boldy aýal baba diýýär. Geçen ýyl ýadyňa düşýärmi? Üç sany daýza geldi, aglap geldi. Äkit, äkit. Ullakan adam ýüregini ýarsa, ho, jan oglum. Aý, menem ho gezenekler göni özi bäri süýrenekler gelmedi. Ullakan adam hop barýar. Äkit, äkit gelmesin şo. Beýlekini çagyraýynmy? Getir, başgasyny getir, ýöne şuny getirme, jan oglum. Salam, mähriban çagalar! Görýäňmi? Salam Aýaz baba! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Çagalar, siz meni tanaýaňyzmy? Tanaýan, Aýaz baba! Aýaz baba! Aýaz baba! Garpamyjygam meň ýanym bilen geljekdi. Hawa. Sen Aýaz baba gidiber, men çagalaň ýanyna boş barjak däl, sowgatly barjak diýdi. Häzir meň size berjek sowgadymy Garpamyja äkidýän. Garpamyjyk? Hawa. Berekella. Indi bolýar-a şul ýaly. Näde, hoja? Gaty gowy bolýar şu. Boldy. Özem salyhatly, bir sabyrly, nurana bir gürlände-de görýäňmi, sözleri-de akyp barýar, görýäňmi? Aha. Çagalaram gowy görer muny. Weh, çagalar kalbyna girer ol. Hawa, hawa. Men çagalary diýseň gowy görýän. Çagalara goşgy aýtmany, çagalara erteki aýtmany, çagalaň öz aýtýan goşgusyny diňlemenem gowy görýän. Ana. Aý, berekella. Ine, haýsy öýe barsaň-da bir goşgujyk aýtýandyrlar-laý çagajyklar. Neme, Aýaz baba gelsene, arçamyzy görsene, bir goşgujyk aýdan sowgadyny bersene. Hawa, hawa, hawa. Şoňa-da çydamly. Çydamly. Şoňa-da çydamly. Käbir garagolja oglanjyklar bolsa, bir goşgujyk aýdyp bereýin, haltasy bilen goýsana diýenlerem bar. Aý, berekella. Gowumy? Arýa. Derrew aýyny restorana, bolýamy? Boldy. Aýyny Agam restorana. gutlaýar. Sag boluň. Ýör onda. Berekella, berekella. Ýör. Onda aýyny restorana. Ha beýlekini et çagyraýyn. Berekella, geliberdim. Aý şir näme şu uly hoja hoja diýip gowy görýär o halamadymla gyz şony. Näme üçin halamadyň gyz? Näme üçin olar ýaňy sahnada görmediňmi bir giden adamlaň içinde köpçüligiň içinde maňa tyňky diýip otyr. Hawa-la gyz, Hawa. men hem şo ýerde geň gördüm, sen hiç zat diýmän gaýtdyň. Men-ä şo mahal paýyny berip gaýdardym şo. Paýyny berjekdim-le bir. Gowşakla-gaý sen ýaňy. Gowşak, gowşak dagy däl-le bir. Paýyny berjekdim-le, ýöne adamlaryň içinde sögüşip dursaň däl-le. Diýmeli ekeni, men görsem diýip gaýdardym şony. Diýjek indi bir gelip bir bir zat bir diýsin-dä. Diýmeýärler. Näme ýazylan, armaň bu. Gowy bar boluň, bar boluň. Şu gowja tagamyňça bolmaly. Täze ýyl saçaklar bezemeli şu tortlar. Çagalar hezil edip iýmeli şu zatlary. Tagamly bolsun. Tutduňyz dälmi tokgaja gelini? Ýene maňa diýdimi şony? Ýene saňa tokgaja gelin diýdi. Häzir men barlaryn ony. Şu gezek paýyny bersene gyz, gaty ýuwaşlagaý sen şeker. Ýetişme bir seredip otur. Goý elimdäkini. Sen näme aňyrky tokgaja gelin? Gülleri köpräk iýýäň öýdýän. Ýene saňa diýýän. Meň ýerim nirde? Hany munuň tagamyny barlap göreli. Haýsyndan dadyp bolýar muň tokgaja gelin-aý?